Men Geldim bana kıymetli sonra ama verdiysen veremem. yüzüne Yok, ayda. nem için yüzüm aydam O yok. sayda da öz Başka fikrim ayda efirlerde olsun. Men hiç yerde de Kadir'in kıymetli. efirine näçe gurun edipsiň maňa Kimi? habar gelip dur. Kimi? Kadir'in efirine. Fikrim aydan sonra öz fikrim aydan men. Gelle bärde sora. Ben Men baştan beri bärde ayıp gelip otayda oturan däl. zadyma. Indimi sen Yo, kulağına gelip başladı o men zaten. men bärde oturýan, men başka ýerde däl. Näme üçin maňa men bärde oturkan, men ýanyma ölen otayıp Yo gidip men fikrim ayda gurulýan. otin dedim. Nirde aýtjaň pikirini? Nemede de kakama kıldırırsa da ayttım. Direliş sonra da ona da ayttım ben öz fikrimi. Men Direlişin käre özünde de gelip yanlışını aýdam. yanlış Men doğrusunu käre doğru gelip ayttım. aýdam. Men käre gelip aýdam. Sen hem sorasan Aydar nem için fikrini sonra olar Vay, hakkında da sonra soradım ikili ha, bod yer hälden hakkında men bäri. fikrimi aydandır. Hiçbirinizden O hem çekip duran şundan yerim yok. yarım sağa dön yüzüm aýtdym ha, bam soraň maňa berdi şu wagtda o başka ýerde gyýbat Men etip ayttım ama alacağım aldım ama sonra nemem yok dedi sonra.